يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. Ey Muhammed, senin ata enesi we ewlady ýok adam dünýäden geçenne şoň mirasynyň hakynda sual ederler. Sen şolaryň jogabyny aýt. Allah tebarek we taala şu taryga adamlaryň hakynda hukm eder. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. Eger bir adam ölüp dünýäden geçse, oşoň ata enesi we ewlady ýok bolsa, we birje aýal dogany bar bolsa, pes şol aýal doganyna terekeden ýarsyny bermeli. Galanyny başga asabeler alarlar we eger aýal dogany şu taryga bolup, ýani ata enesi we ewladsyz bolup dünýäden geçse, şoňda birje erkek dogany bar bolsa, tereken hemmesini şol birje erkek dogany alar. We eger aýal dogany 2 bolsa ýa ziyada bolsa, onda aýal doganlaryna terekeden 2 hissesini bermelidir. We bir hissesini asabeler alar. We eger doganlar kän bolsa, bäziler erkek we bäziler aýal dogan bolsa, şu suratda erkek doganlaryna 2 sähem, aýal doganlaryna 1 sähem bermelidir. Şu taryga adamlaryň terekesiniň hukmy Allah tebarek we taala beýan etdiler. Sizin gumrah bolmaňyzy ýaman görüp. Allah tebarek we taala hemme zada alimdir, bilýändir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû awfû bil'ukûd. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. Ey müminler! Huda bilen eden ahd-u peýmanyňyza wafa edin. Size heýwanatlary halal edildi. Meger ol zatlar size halal däldir ki indi size okulyp beýan ediljekdir. Sizlere heýwanatlar halaldır, ihramly halyňyzda şikar etmegi halal bilmeyin. Tahqiq Allah tebarek we taala özüniň irade eden zadyny hukmeder. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Ey iman getirip mümin bolan adamlar! Hudaňyň nişanlaryny bi ihtiram etmäň.
we hurmatly aýda jeng etmegi halal bilmäň we gurban edilmegi haramga has edilen heýwanlarga täerrüz etmäň we boynuny nişanalar da kılıp haramda zebh etmek üçin alamat edilen heýwanlarga täerrüz etmäň we ol adamlarga täerrüz etmäň ki olar Beytul Haramga gelipdiler we öz Perwerdigaryndan fazl-ı kerem talep edip. O wagty ki halali bolup ihramdan çyksaňyz pes şikar etmek sizlere halaldır. O sizni wadar etmesin bir gowmyň düşmanlygy ki sizni Mescid-i Haramdan men etipdiler. Şolarga tajawuz etmäge, intigam almak üçin. O bir-biriňize ýaxşy işlerde we takwaçylyga kömekçi bolup arka bolun. O günah we zulm işlere we düşmançylyga kömekçi bolmaň. Ve Hudaýdan gorkun, tahqiq Allah tebarek we taala azaby güýçlüdir.